Диктатура Туркменистана боится медийных людей. Они боятся тех людей, кто может повлиять на сознание людей. И этих парней, инакомыслящих, те, которые понимали всю глубину вот этой проблемы и которые объясняли людям, да, они посчитали угрозы и забрали. Ana Türkmenistan'ın konstitusiyasının 42. maddesinde näme diýiler? Her bir Türkmenistan'ın raýaty söz azatlığına eýesidir. Söz azatlygy hakkı var. Emma muňa garamazdan soňky döwürde hastakyga o aktivistler daşary ýurtdaky türkmen aktivistlary ýurda deportasiýa edilýär. Türkmen hökümetiniň talaby bilen, haýyşnamasy bilen, alalaşygy şertnamasy bilen tapawut ýok. Netijede o türkmen aktivistleri Türkmenistanda peýda bolýar. Sonra ýüze çykýar. Olaryň ykbaly nähil bolar gady. Elbette beýle adamlary Türkmenistan howply diýip hasaplaýar. Sebäbi ol adamlar adamzadyň pikirini ütkedip biler, halkyň pikirini ütkedip biler, halky ayaga galdyryp biler, halka çağırış edip biler diýen gorku var. Halk köpçüligine göýbermezligi üçin ýeketäk ýoly näme? Türme tuzaklygynda saklamak. Maksat özge pikirli bolan adamlaryň gözüni gorkuzmak, olar basyp ýatyrmak. Şolary ekitmek bilen ynha seredim, biz elimiziň uzadan ýerine elimizi ýetirip bilýäris diýen owa SMS uğratýar. Şonluk bilen o beýleki aktivistlerim gorkar, çekiner, owa alyp barýan syýasy işlerinden owa el çekerler, ýüz öwürlerler diýip pikir etýän olsa Türkmen hökümeti gaty we çuňur ýalňyşýar. Biz ýolumuzy dowam ederiz. Волна протестов туркменских мигрантов, зародившихся в результате COVID-19 и усиления последствия урагана в двух областях Туркменистана в 2020 году разбудили многих туркмен. К сожалению, этим воспользовались так называемые лидеры нескольких группировок, которые необдуманно толкнули молодежь на протесты, не обеспечив тылы. Например, в Турции у многих протестующих не было действительных документов на проживание. Они жили там с просроченными или утерянными паспортами. Более того, выходили на протесты, нарушив закон, без разрешения местных властей.